Halkara para haçılık we naşmak ile durnuklu ötüji öpüşün etmekde sevitara iqtisadi hizmetdaşlığın ornu atlı halkara maslahatın bölümlerdeki birinci meziyetinde häzirki döwürde Türkmenistanyň daşary siýasat strategiýasyny energetika ulu urlar boýunça ýoly goýulan hizmetdaşlygyň ösdürmegine möhüm ähmiýet berilýänligi bellendi. Munyň öňünde dünýäniň durly ýurtlary we Awraýla halkara guramalary bilen diýişli urlar boýunça netijeli gatnaşyklary ösdürmegiň baş şerti bolup durýar. Hususan meclisin dowamyna Türkmen halkynyň milli lideri, Türkmenistanyň halk maslahatynyň başlygy Gahryman Alkadamyň şu ülke geçen halkara forumda eden çykyşynyň taryhy ähmiýete eýe bolanyny barada aýdyldy. Aýratynda Türkmen halkynyň milli lideri Gahryman Alkadamy ýurdumyzyň betaraplyk we hukuk ýagdaýyna esaslanýan daşary siýasatynyň parahaçylyk söýjülükli gatnaşyklary esasy ugry dünýäne baradaky sözleriniň halmatdaşlary täze üstünlikleri ruhlanýanyny bellendi. Belenşýaly halkara hizmetdaşlygynyň işin häsiýeti eýe bolmagy, sebitde parahaçylygyň, hukukçylygyň we durnukly ötüşiň öpüşün edilmegine aýratyn ähmiýetliler. Häzirki döwürde sağlaşyk ötüş ýolyna düşen we kuwwatly ykdysadyýety bolan Türkmenistan, sebitiň ýurtlarynyň arasynda birek-birege hormat goýmak we anaşmak esasyna ýoly goýulan halmatdaşlygyň ösdürmegini esasy ugry dünýä. Şunuň bilen baglanykda Türkmenistan diňe bir sebitiň ýurtlary üçin ýa-da tutuş dünýä ähmiýetli topsamalaryň amala aşylmagyny esasy ugry dünýän daşary siýasat strategiýasyny alyp barýar. Şundan sebitiň ýurtlarynyň arasynda siýasy diplomatiýa gatnaşyklarynyň işçileşdirmegine zerur ünsürlýänligi bellendi. Munyň öňünde Türkmenistanyň başlangyjy boýunça Birleşen Milletler Guramasynyň baş assambleýasynyň ýürüýte kararnamasy bilen oglan edilen halkara parahaçylyk we naşmak ýylynyň esasy ýolagolaryna laýyk gelýär. Bu esa garaşsyz ýurdumynyň betaraplyk derejesine esaslanýan halkara hizmetdaşlyk gatnaşyklaryna öz beýany tapýar. Şeýle-de mejlisiň dowamyny edilen çykyşlarda paýtatymyzda tutuş dünýä ähmiýetli meseleleri öz içine alýan bir meşgule halkara maslahatyň geçirilmeginiň taryhy ähmiýeti ýerde barada aýdyldy. Şeýle-de çykyş edenler häzirki döwrüň wajyp meselelerine şöýgüdüne gönükdirilen halkara forumda kefitlenen wezipeleriniň üstünlikli ýerine ýetirilme urna bellilikdäki tagallalaryny gaýrylmajakdyklaryny anandylar. Halkara forumyň we onuň çäklerine geçirilýän maslahatlaryň ýokary guramaçylyk derejesiniň öpüşün edileni üçin hormatly prezidentimiz Arkadaly Gahryman Erdoğan'da hem-de Türkmen halkynyň milli lideri, Türkmenistanyň halk maslahatynyň başlygy Gahryman Erdoğan'da tüýt direkden çykan hoşalyk sözlerini beýan edip, mejlis gatnaşyjylar geçirilýän maslahatlaryň ähmiýetli gün tertibiniň möhüm meseleleriniň oňun çözgüdüne gönükdirilendigini bellediler. Türkmenistan, Awganistan, Pakistan, Hindistan gaz geçirjesi, ykdysady guramaçylyk we hukuk Orratly mejlis gatnaşyjylar dünýäde deňi taýyp bolmadyk ert uly taslamany gurulşygynyň ähmiýetini ünsürdiler. Belenşýaly Türkmenistan, Awganistan, Pakistan, Hindistan taslamasynyň gurulşygy, onuň depkenlerini mundan meýlekde ýokarlandyrmagyň meseleleri taryhy ähmiýete eder. Çykyşlarda Belenşýaly Türkmen halkynyň milli lideri, Türkmenistanyň halk maslahatynyň başlygy Gahryman Alkadamydan başyna başlan hemde sebitiň ýurtlarynyň halklarynyň awadançylygynyň wähbetlerine laýyk gelýän Türkmenistan, Awganistan, Pakistan, Hindistan gaz geçirjesiniň taslamasy durnukly energetika ulgamyny kemale getirmäge sallamly goşantyr. Häzirki döwürde Türkmenistan, Awganistan, Pakistan, Hindistan gaz geçirjesiniň gurulşygy batyl dekmenlerde anyp barlýar. Ma'lum bolşaly, bu gaz geçirji boýunça Günorta Aziýa ýurtlaryna türkmen gazy uzak möhletlerini esasy ugradylar. Hormatly prezidentimiz Arkadaly Gahryman Erdoğan'yň belleşýäli täze gaz geçirji ulgam sebitiň ýurtlaryny olaryň durmuş ykdysady düzümlerini dikeltmekde, şol wagtyň ödünde bir ugra değişli möhüm meseleleri çözmekde aýratyn ähmiýetli bolar. Şeýle-de bu transmilli gaz geçirjisi önlü menajerleriň üst-asır geçirjilerin hem-de sarp edijilerin behbitlerini nazar almak bilen energiýa serişdelerini dünýä bagdalaryna iýermeň diversifikasyýalaşdyrylan ulgamyny döretmäge gönükdirilen energetika strategiýasyny durmuşa geçirmekde möhüm ädimdir. Türkmenistan durnukly energiýa howpsuzlygy ugruna çykyş edip, dünýä jemgyýetçiliginiň giň gollawyna eýe bolýan anyk teklipler öňe sürýär. Birleşen Milletler Guramasynyň baş assambleýa tarapyndan degişli kararnamalaryň bir agdan kabul edilmegi munyň aýdyn misalydyr.
Mejiýet atnaşylar çykyşlarynyň dowamynda türkmen toprağına bildirilen mihmansoýarlyk we halkara çäherleriň ýokary guramaçlyk derejesiniň üpçün edileni üçin hormatly prezidentleri we gahrman arkadamda hoşallyk bildirdiler. Şeýle çykyşlarda Türkmenistanyň başlanýyjy boýunça 2025-nji ýylyň halkara parakaçylyk oýnaşmak ýyly diýilip aglan edilme münasibetli gutluk sözler aýdyldy. Mejlisde çykyş edenler Türkmenistanyň TV-gadyň baý gorlaryna eýdigini bildirip, Türkmenistanyň hökümetiniň TV-ga feriştelerini dünýäde parakaçylyk we halklaryň bagtyar durmuşynyň üçin edilmegine gönükdirlen onuň ýokary insan perwerlik ýöregleri laýyk gelýänini belirdiler. Häzirki döwürde ýalnys energetika ulgamy boýunça ýoly goýulan halkara gatnaşyklary ösüşiň täze derejesine çykýar. Burada ýoly goýulan gatnaşyklaryň işlemleşdirilmegi diňe bir ykdysat taýdanlar, ýeten parakaçylygy, hukuklylygy we durnukly ösüşi öpüşetmek babatyda ýakmetdiler. Şeýle çykyşlarda Türkmenistanyň TV gadyny Aziýa we ýakyn günüňor ýurtlaryna eksport edýän wardaydylar. Burada gatnaşyklaryň ösürmeginiň uly geljegi bolan maýa goýun taslamalarynyň amala asylmagyna möhüm ornuň eýilýänligini noktaly. Ýöleri bekbetli sahsa ýoly goýulan gatnaşyklar sebäpden ýurtlarynyň durnukly ösüşiň puhta binýadyny emele getirýär. Türkmenistan, Awganistan, Pakistan, Hindistan gaz geçirjisiniň taslamasynyň diňe bir oň atnaşy ýurtlar üçin ýa-da sebäpden döwletler üçin hem ähmiýetligini belläp, mejlis atnaşylar bu ägert uly taslamanyň amala asylmagynyň TV gady ugrudýan, üswasyr geçirýän we sarp edýän ýurtlarda täze iş orunlarynyň dördülmegini, durnukly ösüşiň öpüşe edilmegini şertlendirjekdigini bellädiler. Bu esa uzak möhletlerin hyzmatdaşlygyň uly üstünlik bilen dowam etmeginiň esasy şerti bolup durýar. Türkmenistan, Awganistan, Pakistan, Hindistan gaz geçirjisi, ykdysady guramaçylyk we hukuk soraglary atly mejlisiň netijeleri jemlenende, burada ýoly goýulan hyzmatdaşlygy ýylyny meýlekde ösdürmeň wedipeleriniň ähmiýetligi bellendi. Belenşýary dünýäde TV gadyň ägert uly gorlaryny özüne jemleýän Türkmenistanyň ykdysadyň binýatlaryň puda bolan ýalnys energetika toplamynyň ähli düzümleriniň işiniň kämilleşdirmegine döwlet derejesinde ähmiýet berilýär. Şunda TV gady çykarmak, ony gaýtadan işlemek we eksporta uğratmak babatda ägert uly işler ýerine ýetirilýär. Milli gaz senatynyň işini kämilleşdirmek, oňa täzeçil usullary sany ulgamy ornaşdyrmak şeýle-de urda halkara hyzmatdaşlygyny işleňleşdirmek toplamyň öňünde durýan möhüm wezipeler hökmüne kesgitlendi. Merkezi we Günorta Aziýada energetika ulagy infrastruktura taslamalaryň geosiýasy we geoiqtisady ähmiýeti atly mejlisi urwança halkara hyzmatdaşlygynyň häzirki ýagdaýy ony mundan meýlekde ösdürmeň geljeki ugurlary aralanyp maslahatlaşyldy. Şunda halkara elektroenergetika boýunça bilelikdäki taslamary amala asyrmak meselelerine zerur ünsürli. Mejlis atnaşylar Akmermerli Aşgabatda geçirýän halkara forumda garalan meseleleriň taryhy ähmiýeti eýdigini bellädiler. Belenşýärli bu foruma gatnaşan kompaniýalaryň we ýurtlaryň sany we dünýäniň ýeri kompaniýalarynyň we halkara guramalaryň ýokary tehnologiýalary esasy uğradylýan Türkmenistanyň hyzmatdaşlygy ýoly goýmagy uly gylyklanma bildirýänlikleriň aýdyň tutulmasydyr. Şeýle mejlisde Türkmen halkynyň milli lideri Türkmenistanyň halk maslahatynyň başlygy Ahman Arkadamyň halkara forumda aýdyn sözleriniň uğralanyp, Ahman Arkadamyň çykyşynyň halkara forum atnaşylarda uly gydaklanma döredenligi we çykyşyň oňun gatnaşyklary esasy uğradylýan ýurtlar üçin taryhy ähmiýetiniň bolanyny ataldy. Munyň özi sebäpde we tutuş dünýäde parakaçylygyň hukuklygyň we durnukly ösüşiň öpüşe edilmeginde Türkmenistanyň halkara giňişlerine hemme taraplaryň goşulmagyny ähmiýetliler. Şeýle-de Türkmenistanyň elektroenergetika babatda ägert uly bilelikdäki taslamalar durmuşa geçirilýär. Bu esa taslama gatnaşýan döwletler üçin ähmiýetli bolmak bilen bir katarda ýurtlaryň ykdysady taýdan gowatlanmagyna giň ýol açýar. Mejlisin dowamy edilen çykyşlarda ýokary derejede geçirilýän duşuklaryň we gepleşikleriň netijesinde halkara hyzmatdaşlygynyň işleň ösdürülýänligi bellendi. Bu esa 20 şöyle halkara ähmiýetli taslamalaryň amala asylmagynyň esasy şertleriniň biri bolup durýar. Soňky energetika ulgamy gatnaşyklar halkara hyzmatdaşlygynyň esasy ugurlarynyň birine uğurly. Türkmenistan, Awganistan, Pakistan elektrik geçirjisiniň taslamasy sebäpde ykdysady hyzmatdaşlygyň ösdürmegine bolýar. Beýleki ugurlardaky gatnaşyklaryň işleňleşdirmegine oňun täsirini ýetirer. Şeýle-de bu taslama sebäpde ählimin hukuklygyň we durnukly ösüşiň öpüşün edilmegine de ähmiýetliler. Mejlisiň netijeleri jemlenende öňde durýan wezipeleriň üstünlikli ýerine ýetirilmeginiň wajypdygyny ünsürli. Ular ulgamy
boýunça geçirilen mejlisde Merkezi we Günorta Aziýa sewitlerini ulug arawalanşy, ötüşün taslamalar ýaly uğurlar wagtda gadaklanma belirleýän pikirlaşmalar boldy. Belenşäli sewitde amatly geosiýasy orny eýleýän Türkmenistan özüniň ulug ustasy mümkinçiliklerini bilelikde peýdalanmak meselelerini esasy ugradynýar. Onuň özi ýurdumyň bir taraplyk derejesini esaslanýan daşary siýasatynyň möhüm uğurlarynyň biri kökmünde kesitlenenler. Mejlis atnaşlar halkara çärelerini ýokary guramaçylyk derejesiniň üpşün edileni üçin hormatly prezidentimiz arkadaly Gahraman Serdarymyz indi Türkmen halkynyň milli lideri, Türkmenistanyň halk maslahatynyň başlygy Gahraman Alkadamyza tüý sürekden sag bolsun aýtdylar. Häzirki döwürde halkara giňişligine ýük taşamalaryň meçhurlaryny artdyrmak we olaryň howpsuzlygyny öpçün etmek möhüm wezipeleriň hatarına kesitlenenler. Bu orta häzirki zaman ulug logistika ulgamynyň sağlaşyky işiniň ýoly goýulmagyny talep edýär. Türkmenistan son ýyllarda halkary ähmetli ulug ustasy geçiligleriniň işiniň kämilleşdirmegine zero ünseriýär. Şolar wagtyň özünde ýurdumynyň çägine bar bolan halkary ähmetli ulug geçiligleriniň sewitin ýurtlary üçin öz hyzmatlaryny hödürleýänligi bellenli. Burada anyp barýan işleriň netijeli häsiýete eýe bolmagy, sewitin ýurtlarynyň arasynda sewda ykdysadyny ösdürmäge we özara harit dolanşygynyň mukdaryny artdyrmaga kuwwatly itergi berýär. Şeýle çykyşlarda sewitin ýurtlarynyň arasynda sewda gatnaşyklarynyň ösdürmegine ulug ulgamyna möhüm ornu değişikligi bellenli. Şundan uluklaryň ähli görnüşlerini mümkinçiliklerini netijeli peýdalanmagyň häzirki döwrüň möhüm wezipesi hökmünde kesitleneni unutaldy. Halkara derejesindäki taslamalar durmuşa geçirilenle ulug ulgamynyň mümkinçiliklerinden peýdalanmaga zerur ünserler. Belenşäli Türkmenistan sewitin ýurtlarynyň ulug ulgamynyň hyzmatdaşlygy kimme tarapyň ösdürmäge möhüm ähmet berýär. Şonuň bilen baglykda mejlisde ulug ulgamynyň işini kämilleşdirmek halkary ähmetli demir ýol geçirilýäriniň meşgullerini artdyrylmagyna gönükdirilen taslamalaryň durmuşa geçirilýänligi bellenli. Mejlisin ähirine onuň netijeleri jemlenip, gelip çykýan wezipeleriň üstünlikli ýerine ýetilmek uğruna bilelikdäki tagallalaryň ediljekdigi barada aýdyldy. Mali institutlarynyň Merkezi we Günorta Aziýadaky ykdysady taslammalary durmuşa geçirmäge gatnaşmaklary atly mejlisde halkary ähmetli taslamalaryň mali çemeleşmeleriň ähmetini ünserli. Belenşäli Türkmenistan dünýäniň iri mali guramalary we udawarjy banklary bilen netijeli hyzmatdaşlyk edýär. Bu esa iri mali goýun taslamalarynyň üstünlikli amala aşylmagyna baglanşyk meseleleriň oňun çözüldüğüni işaretlenýär. Soňky ýyllarda ähli uğurlar boýunça ýokary görkezlere eýe bolýan Türkmenistan bilen hyzmatdaşlyk etmäge bildirýän düdümleriň sanynyň artmagy, garasy ýurdumynyň sewitleýän hyzmatdaşlyk we goşulmak babatda möhüm orny eýleýän murkadýar. Munyň öňi bazy gatnaşyklaryň işçileşdirmegine giň bolýar. Şeýle mejlisde ýygyň çykyşlarda ykdysady taýdan beýiklikde taslamalaryň durmuşa geçirmek babatda hyzmatdaşlyk ösdürmek we orada bar bolan meseleleri arap maslahatlaşmak hemde tejribe alşmak boýunça eger şol mümkinçilikleriň bardygy bellenli. Türkmenistan her zamanyň ösen tehnologiýalaryny dünýäniň udawarjy tejribetini netijeli özleşdirmeli esasy ugradynýar. Şunda halkara hyzmatdaşlyk gatnaşyklaryna möhüm ornu değişikligini bellemek gerek. Ýerine şöyle maýy goýun taslamalarynyň durmuşa geçirmeginde değişiklik kanunçylyk dünýäden berkilenmegi möhüm hasaplanýar. Mejlisde bu urgança Türkmenistanyň oňun tejribe toplanýany bellenli. Bu esa halkara ähmetli maýy goýun taslamalarynyň üstünlikli amala aşylmagynyň baş şertini emele getirýär. Mali institutlarynyň Merkezi we Günorta Aziýadaky ykdysady taslamalaryny durmuşa geçirmeklige gatnaşmaklary atly mejlisin netijeleri jemlenli. Mejlis atnaşlar ondan gelip çykýan wezipeleriň ýokary derejede ýerine ýetilmek uğruna bilelikdäki tagallalaryny gaýgyrmajakdyklaryny ananyrdylar. Şeýle-de halkara maslahatyň işiniň netijeleri boýunça jemleji resminamanyň kabul edilenligini bellemek gerek. Halkara parahatçylyk we anaşmak ýaly durnukly ösüşi öpçün etmekde sewitary ykdysady hyzmatdaşlygyň orny atly maslahatyň ahyryny adnyjlar hormatly prezidentimiz arkadaly Gahraman Serdarymyň adyna bir agadan ýüzlenme kabul etdiler.